20-nji ýylyny ýerden sagat 8-9 töwereklerine Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine ýer titredi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden habar berýär. Birleşen Ştatlaryň Geologiýa barlyk merkezi 20-nji ýylyny Türkmenistanyň Gunawatar Sebitine 4,16 bal derejesinde yer titremäniň hasaba alnanyny habar berdi. Maglumaty görä yer titremäniň merkezi we ojagy Balkanyň bereket sebitiniň 74 km günortasyna 12,11 km çuňlukda ýerleşýär. Türkmenistanyň hökümetiniň adatdan daşary ýagdaýlar baradaky topar ýurdun Gunawataryna bolup geçen yer sarsgyny barada habar bermedi. Azatlyk radiosynyň habarçysy yer sarsgynyň ýa-da Türkmenbaş şäherine internet aragatnaşynyň 20-nji ýylyny gijoýlan sagat 6:00 kesilendigini habar berýär. Şeýle-de şäherde elektrik energiýasynyň öpçünçüligi tan sagat 1:00 kesildi. Türkmenistanyň döwlet media serişdeleri ýurdun Gunawataryna bolup geçen gowşok yer sarsgyny barada habar bermedi. Sarsgynyň güýji 4,16 bala barabar bolan bolsa, bu yerli ýaşaýjylaryň arasyna howsala döretdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenbaş şäherine yerli ýaşaýjylaryň ikinji sarsgynyň bolmagyndan gorkup belli bir wagt içinde öýlerine girmän daşarda garaşanlyklaryny habar berdi. Men köp wagtly jaýda ýaşaýaryn. Yer titremeden soňra gündüzüň awaza daýlanymy bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda aýtdy. Türkmenbaş şäheri gowşok yer sarsgynyň ojagynyň 250 km töwerek aradaşlykda ýerleşýär. Şäherde günortan sagat 1:00 tok bolmady. Awazada binalaryň generatorlary işledildi diýip Türkmenbaşly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtdy. Yer sarsgynyň ýa-da yerli häkimlik resmiýetleri yerli ýaşaýjylara 5-10 kat beýiklikdäki köp gatly ýaşaýyş çaýlaryna girmediligi maslahat berdi. Bu barada polisiýa işgärleri ses gatyldyjy enjamlar bilen duýduruş berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy şäher ýaşaýjylarynyň arasyna howsalanyň günortany içinde dowam edenligini habar berýär. Şol bir wagtda Azatlygyň habarçysy şäherdäki käbir çağılar baglarynyň 20-nji ýylyny çağılary kabul etmänligini habar berýär. Yerli häkimetler Türkmenbaşydaky senagat önümçilik tesgalaryny hüşgärligi ýokarlandyrdy. Ýangyn söndürjü gulluklar şäheriň çägine ýerleşen ýeri neft tesgasyna hüşgärligi artdyrdy. Türkmenbaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyny ýangyn söndürjülükler henidem nowatçylyk çekýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy duşanbe güni gijoýlan habar berdi. Adatdan daşary ýagdaýlar baradaky topar ýurdun Gunawatar sebitlerine bolup geçen gowşok yer sarsgynyna çekilen ziýanyň jekme-jekligi barada beýanat bermedi. Türkmenistan 9 baldan ýokary seismika aktiw ýerde ýerleşýär. Mundan öň 2000-nji ýylyň 6-njy dekabryna gurulňy diýen bereket obasyna güýçli yer titreme netijesinde onlarça bina ýykyldy. Ýurdun hökümeti bu barada habar bermedi. 1948-nji ýylyň oktýabr aýynyň Aşgabatda ýurdun taryhyndaky iň weýrançylykly yer titreme boldy. Tutuş şäher tas yer ýüzünden süpürildi. 100 000-den gowrak adam wepat boldy. Türkmenistanyň häkimetleri tebigy betbagatçylyklar we olaryň ýylaty ýitirýän täsirleri barada habar bermekden ýyllar boýy saklanyp gelýärler. Türkmenbaşynyň häkimlik resmiýetleri sebitde bolan yer sarsgynynyň adynyň 6 bal bolan bolmagynyň mümkinligini aýdýarlar.